Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam. İyileşler salamu aleyküm. Buyur Kemine. O Sapara bugün o hepdäniň 3-nji güni agry gürrüňler paslymyzda. Indi mejlisem mejliste de nämäni tamamladyk. O ýykyjylyk döwrü bilen baglanyşykly meseleleri, ýagny meseleleri utarmady da, ýa döwür özü tamamlandy. Mesele çıktıkça yine de şu dövre bağlı devam edecek. Indi o yıkıcılık dövrü utaran olsa, yani yıkıcılıkta esasen şu cemiyetin şu ýagdaýa düşmesindäki sebäpler ve şonun çözgütleri bolup bildiginden gurrun edildi de. Indi gurucu meclisin hakyky maksat edinýän näme diýerler, vizyony, maksatnamasy diýerler. Indi şoňa geçýärde, ýani guruculuk döwrü. Indi guruculuk döwründe şu wagt biziň o taýinlaýan, pikir edýän dememiz boýunça wagty dogry ilerläp barýar we häkimiýeti almaga taýinlanýar-da şu wagt gurucu mejlis. Sapara o nähili proseslerden geçer. Ine käbir zatlary ýatlaýyn mejlisten. Ine Türkmenistan bar boluş hopunyň gurrun etdikde, ýani bar boluşynyň özü hop aslında diýilen manyny berýär. O Türkmenistanyň bar boluşy hop aslında. Nädip hop aslında? Ine bir imperiýa, ýani raşizm bir ýöne möne de imperiýa däl. Gaty hoply bir terror imperiýasy ýalyk bir imperiýa özü orta asyrlaryň motivinde hereket edýär. Häzir eçellinem Türkmenistanda bolýan zatlary seretseňiz hem halky ýok etmek üçin ýa-da halk şu taýda bir azyrak bir san bolup kellesi işlemän näme azap içinde, zulüm içinde ýaşap gezerýär ýagdaý döretdirler. Olaram şu taýdan islen zadyny çykar bermeli de ýurdun baýlyklaryny, gerek bolsa başga özlerçe strategik bir görýän zatlaryny Türkmenistanyň üstünde ýöretmeli. Bulam bizim bar boluş hopumuz döredýär. Türkmenistanda bir millet hökmünde. Indi biz o şulardan häkimiýeti almaly da. Aýtjak bolýanym Sapara gurucu mejlis o almagy taýin. Taýin diýilende o nämäni göz öňüne tutup aýdýar. Alınjak deme bir, ýani türkmeniň elinden alamyz ýok da baras. Türkmeniň elinden alýan bolsak belki de gurucu mejlise gerek bolmasdy mykan diýen. Bu raşizmin döreden sürrealist bir Türkmenistanyny düzeltmek üçin bir hereket edýär şu wagt. O häkimiýet aslında ýogam bolmagan mümkin. Sapara häkimiýeti ýa-da türkmeniň elinde dälligi anyk. Şeýlerek bir ýagdaý Saparany gurrumyz nirä gitjek? Or Kemine bunu bir düşünnükli bolar ýalak dille demedip başlamalylar. Ýa-ni biziň sada halkymyz şeýdip atlandyraýyn men o sadalygynyň sebäpleri bardyr. Oňa da deginlik geçjek bolaly. Ne Türkmenistanda telewiziýa bardyr Kemine. Bilen? Aýdym aýdýanlar köprek. Ha? Bunda bir tapar watan habarlar diýip bir habar ýalak meňdeş bir neme berýändirler. O bu telewiziýa badygyny, şolar ýalak guramaň badygyny görkezýär. O biziň telewiziýamyz ba diýip bilýärler da. Ýöne telewiziýada aýdym aýdyp bolýan bolsa
yankı halkı bilgilendirer ýalak işlerim geçirip bolýar da. Ni işlemlik döwlete seredin. Onlarça programı vardır. O çoğun içinde döwletiňki belki de birdir, ikidir. Galany hemmeti husustur ve şoňa hususu bolmadyna garamazdan içinde halkı bilgilendirýän onlarça temalar vardır. Halk informasiýa alıp bilgilenmeli. Misal üçün sağlık o arada peridaçılar, yani çağalar arada, gigiyene arada, kedelçilik arada, başka da münglerçe temalar vardır. Halk bir yerden informasiýa alıp cemiyet bilgilenmeli, onu gelişmeli, onu dünya aya uydurmalı. Şimdi Türkmenistan'da şu zatlar näme üçin yok? Şu sorağa kim cevap berjek bolary? Ya düşünen oklar, şoň üçin yok. Ya başaran oklar, şoň üçin yok. Ya da gaty cahil bu zatlara büyüğünden düşünen oklar. Cahilim bolup bilýär da. Döwletiň başynda cehalet oturan orta balan nemelerim şeýle bolmaly bolýar da. Yani bu yani ayak başına ayağına getirilen cemiyetler bolýandyr. Cehalet döwlet nemetini yönetende ya pravlad edende o taýda bilgi, kanun, adalet ya ihtiyaç, mätäçlik meseleleri barada yani problema çözümleri o zatlar aradan ayrılık diýär. Türkmenistan bilşimiz ýaly 30 ýyl aýdym aýdyp gelýärler. Onun cemiyetin başka yerden informasiýa almasyna ýöňüni ketipdirler. Yani interneti yok. O herkedi yapıp o demir granitde çekipdirler taşını. O çıkman görüğü, girmen görüğü. Bu cemiyet o yapık bir cemiyet. Bundan şu wagtky yani bizim hökümet diýenmiz näme peýda alýar ya da bu cemiyetin ýerine ýetjek bolýarlar. Yani bilgi olmasa bir daş hatırına karşı gidip bilýär. Yani Türkmenistan'da täretkanalar vardır, tuvaletler daşarda da şoň näde gurmalygyny şoňa bilgisi ýeten nokta cemiyetin. Şu wagtky ýagdaýda şeýle onun masalar yani oğullar aýlanyp görsünler, torak görsünler. O şoň başka usuly barmy? Näde edilýär? Ya da kanalizatsiýa düýünden ýok. Aşybatdan çıkan soň aşybatyň içinde de ýydylyk neme ýok, bolun daşyna düýünden ýok. O näme üçin ýok? Ya da kedelçilik başyna alyp beýän yani alarm berer ýaly ol has hoplarma netifil siýalyk ya şoňa menbeş ya da tarlama ya da gepatitse diýe ya da howaň ekologiýa ýagdaýlary münglerçe tema var da Türkmenistan'ın problemalı. Ödüm kanap duran, ringlep duran temalar şon televizörde hemçük görün oklar. Şon TV düşünecek bolary. Yani aýlanyp dolanyp gelip şu hökümetin ýoklugyna gelýär de. Bu hemçün ýok. Ya da belki de bulun aňyrtyndaky güýç şu atlara ruhsat berýänlerdir diýip düşünmeli. O da şu imperiýaň nemesi bolmaly. Cemiyeti geliştirmek üçin
bilgi paylaşmalar devamlı. Bilgi, yine de bilgi. Bilgisiz cemiyet geliş bilmeyenliğini onu devlet yollaştı olmadığı gerek gel. Kimi devlet yollaştı da biz bilyer. O cemiyet büyüce cahilleşip gitmeli. Suratlar cevap gözleseniz o siz hükümetin yoktuğunu bilersiniz. Hükümet bağdanın başaran oklar diyden onun tapavdu yoktur. Sebebi hükümet bu dağıtları bilmeli. Bu borcu halkı bilgilendirmek hükümetin borcudur. Halk informasyon almaya, informasyon vermeye konstitusiyon hukukudur. Bunu hiç kim halkın elinden alıp bilmeliler. Onu ne için almalı? Yani hükümet değilen zat halkına hizmet etmek için sayılayan zatlara saylak getirdik diyorlar. O da yalan. Bu hükümetin o kalan kuruluşları olmadı. Onların ne zatlara hiç yani ses çıkarayanlardır. Bu yerde yine de doğru çıkandır. Ne için? Tevevi ne? Ya bilen oklar mı? Ya da düşünen oklar mı? Ya da başaran oklar mı? Ya terişteleri yeten oklar mı? Bu tevep olmalı. Bu tevebe de biri cevap vermeli. O bizde Floryalak yağda olun yönüşün Floryalak tevebi var. O bizim teriştemiz yeten ok ya da bizim kadırlamız yok, yetişen ok, yetiştirip bilemiz ok. Ya biz bilemiz ok, bu da atlan gerektiğini, gerekkenliğini. Bu cemiyeti tümü akıtmak hiç kime fayda getirmeyeceği. Məlum. Şunun için yani kurucu meclis sulatları 4 yıllap bir toporteliye emetik geliye. Kurucu meclis 30 yıl bundan ön dönemli devleti kurmalı. Bizim devletimiz Sovet Soyuzu yıkıldı. Ve onun bu yıkılan değmediler. Yıkılması kovum ervet mi? Buna burun edilmedi. Yani biz adatmışın bir iyice. Niyazi Karaçlı'da alıp verenmiş. O yatıp durduk ertesi yankı Komünist Parti'nin adı Demokratik Parti oldu. Başındaki kaptanındaki adamlar, sol adamlar bir neme yok. O geçmiş hem de ona geçmiş bolmadık ya. Tereden bu devlet. Kurucusu nemesem yok. Ne dünyada 200 olay devlet vardır. Onun nemesinde. O çolong hem mecetne teredin devletler kurucu meclistir. Devlet tereden kurulan olsa yani kurucu unturu olmalıdır. Kurucu mekanizmi. O biz şunu ya bilmedik, ya istemedik. Onun hiç tafavut yok. Onun sebeplerinin ne olduğunu yönü biz 30 yıl iyi de dönüp etmedik adımızı etmeli oluyor da. Sebebi devletin kurulmadıkları şu an ortada böyle yani kanap duran yağdaydı ortada. Sebebi milletin sonu etip var ya da. Bunu bittiği içinde tümü yani karanlık neme alıp varıyorlar. Onun tebebini ön kitaplara aittik. Bunun tebebi neymi de olabilir. O tebebi yani bize önkü imperiyanı küyüt etmeli şular. Türkmen öz baştak devlet kurup bilen ok, öz baştak yaşavan bilen ok. Son için biz köyüne, ors nemesine
paçatynyň himayetyniň aşağına girmeli diýilen nemäni iktanak telpekli ýaşulýyny iýerip meýletin şeýtekini täzeden gaýtylmak üçin. Bu ertekler ýoň bolan 4-5 tanak Türk telpekli ýaşulýyny Ors paçatyna göwerip sizin himayetiňizde ýyjek diýdirip hekaýeler bardyr şolar ýalap. Kitaplar, eserler ýazlandyr, giden propagandalar edilendir. Ne bilen ediljegem şol. Ýöne akıl var, fikir var, neme var. Biz şu yanlışlığı düzeltmeli. Başkaça da yol yok da. Başka yol var olsa onu aydıp bilerler. Yani yahilek yolun başka da yolun bağdığını aydıp biler. Yani şu kurucu meclisin üstüyle şular devleti, hükümeti kurucu meclise tavşırmadan bunu güçle etmek mecburiyetine galayan millet, toplum, cemiyet adını eylek demezsek o güçle ne eylek olacağını onu biraz düşünüp verir. Ne için güçle başka yol yok da. Bunu şuna da güverip bolan o situasyon. Bir yerde düzelir diyilen umudum o da yok ortada. Düzelmeli zat 30 yılda şu ýagdaýa gelen oldu. Indiň agryp düzelmesi mümkin değil bu. Bunu täzeden urmaly, ýükden urmaly. Şoň üçin bular hökümeti parahat yol bilen gurucu meclise tavşyrmaly. Gurucu meclis döwletiň sütünlerini, guramaçylygyny nemedip gurmaly. Onuň meclisine o taýlawlaryna, başka düzgünlerine näme bar bolsa, şol gurucu meclis gurar, o da hayalar mı, 5 hayalar mı, 6 ay mı, 1 yıl mı onu nemediler. O batın özü görkezler. Soň beýlek döwletlerde bolşýarlar, köp partiýalyk şoňa meňdeş nemeler bilen, taýlawlar bilen geler, taýlawlar bilen gider. Bir döwlet bolma wasyplaryny dikelder, şeyden çark dönüp başlar. Cemiyetem bu baskıyı, korkuyu nemedinden çıkıp öz fikri, öz huzuru, gayratı, başarılığı bilen öz döwletinem, cemiyetinem kurup başlar. Bu şeyler etmeseler nähile kor, etmeseler odam analiz edýär. 150-200 bin belki de ondan köprek o pida o içki urşwar oňam ýetkisi ýa-da aýdyşmaýarlar 200 binden 300 biňe çenli adam pidasy war, ganakar, kanakar o soň nirak barjagam belli bolmaz. Bu da ikinci variantı. O da bakım nemetmege mümkün. Ýöne ben taýan iki ucu var. O da o çekmeli ýagdaýym var. Onu şu hökümet gany ölümü yetimi islemeyen oldu. Biz bunu başaramdık. Ya da kesin çıkarman. Näme görkedi yani bir düşün önemliler. Öne şular devam et bilmeceği katı aydın. Şoň üçin hökümeti gurucu meclise şular tavşyrmaly. Onam gerek bolsa proseduratyny
işläp düzüp bolar. Ýöne şu durşuna Türkmenistan döwleti dowam etdirip bilenok. Ýa-ni näme ýeri şol püs noktasy diýende. Şoň üçin buny ýa-ni gaýtyrmyz ýalak hökümeti gurucu meclise tapşyrmaly. O gurucu meclis bu ähli guramaçylygyny, jogapkärçiligini üstüne alyp geçiş döwrüni gurnamaly. Halkyň kömegi bilen halk bu işler halkyň bähpi düşünedilýändir. Başgaça nemesi ýokdur. Bolmasa görüp görsüňiz tiziň çağalaňyza çendi. Gaty utanç zatlara derejelere yetildi de. Yani Yaşın jartynjy klatda gıçağalara çendi. Baylan başlatdı. Sovet döwründe de bular ýalaklat ýok. Gaty seýrek bolýandyr. Bolaýynda da gaty uly rezonansly geçýändir. Men özüm bir direktoriň işden aýrylyşyny bilýän. Men ikinci Sportiwny internatda okudum. 8 ýyllap. Şoň direktor wady. Flor Naumna gitilist diýerler. Sportsmen, o Türkmenistanyň basketbol oyuncu treneri, bizim hem trenerimizdi, hem direktordi. O gaty guramaçylykly, frontavik, akylly, ödüm metlegen tarihçi. O nemedi ýöne 10-njy klasda bir göwrel bolýar. O üstünlüğüne nemesine seyretmen şovurulüğünü işten ayrıyarlar da. O göwrellik işine o dahil değil yani. Yok, dahil yerim yok, neme yok. Onu şu mektepte bolup durdu böyle yani ulu rezonanslı nemeli. Ödüm bu psikoloji vertir yani mektep oturup gidip baryan yaşlar. Onum hiç kim zorlanıyorum nemeden oğum klastaş iki tane adam tanım bilyen, gıydan bilyen ikidem tanılıp nemedik börlün yöndürüm, Türkeş börlün nemeler. Şu adam eğer hele olur, karri şu atmama yaşımızdaki nemeler. Yöne neme bolon sluçu şol, şonçuyunu. O işten ayırdılar. Ben eyem o vatları okamoktum onu. Bana ödü burun vertten ben bir yerlerde 15-20 yıldan sonra duştum da nemede. Köçeden geçip baryadık kemiğine inanmardın. Yani men torun öňünde şotayda köçen orta arasında gavat gelip oruçoklap men şotayda sakladı. Onun kabinete getirdim, gurrun verdi de şeyle oldu. Garrıdı o, yani pentener adam böyle. Böyle gatı ulu avraylı, evet demesinin içinde de avraylı adam. Evet. Yöne ne Türkmenistan'da bu zatları bir suçu, yarım suçu der, günde oluşturun demek. Adamlar indi çağlarını mektebe öğret bilen oklar. O göverseler, kız çağalan näme boljagy. Alada bullokan. Şu derece yetirip bilen hükümet diýilendeme edara nemetinde galyp biler tapdy. Mençe ýöne şu zatlaryň ýeterlik. Soň döwlet gurulmadyk diýip aýdýanymyzyň sebäbi o şu wagt döwletiň hiç bir funksional hükmani bolmaly zatlary yok. Yetkeri değil. O döwlet howpsuzlyk komiteti o kim işleýäni belli değil. O Türkmen işlemeyeni belli. Yani
Ondan bu İçeri İşler Ministerliği var. Biliste değil ya. Olur düğünden kutorun. Hudaý taklasın. Adalet yok. Kanun yok. Konstitüsiyon kuruluş yok. Düğünden yok. Çok olmadan son beyliklerin yok. Yönü türmeleri adamdan ne oluyor? Bu da ulu soru. Türmeler boşadılmalı. Yokman boşadılmalı. Elbette onun içinde cinayet eden adamlar bolup biler. Bahadır o cemiyette olary alakat bolup bilýändir. Yönü şoňa garamazdan adalet yok bolsa olaram onun içinde bolmalylar. Sebäbi adalet bolmadyk ýerde günäni bir adamyň üstüne yüklep bolýanlar. O adamyň özüni gorunma hukuky bardyr. O hukukdan hiç kim onu mahrum edip bilmeýär. Şoň üçin Türkmenistanyň türmelerde adam bolmalylar. Türmelerde haçan bolup biler? Adaleti dikeldersin. O kim cinayet eden olsa, cinayet edilen adamların üstünden arda şikayet ediler. Olar tut barlyk prokuratura ýene çok meňdeş nemeler suud ederler. Gorun bilmedi, cezasyny çeker. O türmeler şu ýagdaýda işe nemet biler. Ýöne Türkmenistanyň türmeleri özüniň fizik bolşy nemeti o da kanunyň daşynda olar ýalyk türme 21-nji asyrda bolmaga mümkinçiligi ýok. Olar durşuna ortadan aýrylyp bu sistemany o döwletiň täzeden gurulşy ýalyk täzeden gurmaly. Cemiyette Sovet döwründen galan türmeleri bağ bolan ýurtlaryň täze jemgyýet gurma mümkinçiligi ýokdur. Türme, onun ýeke türme däl, döwletiň tualetleri bardyr. Köpçülik nemeler şol bir jemgyýetiň aýnasydyr. Şu türmesi bilen tualeti näýlek bolsa, jemgyýetiň derejesini şoň bilen ölçäp bolýandyr. Sapar ağa, indi Nemem keminen ne? owa Topusyny bereyim, soru versen soru. owa soru ýalyk owa bir neme gurrun bereýin indi ýanky türme diýdiňiz owa bir tarapda türme bar. Türme ýöne bir prosesiň neme diýne iň soňky nemesi näme diýeli öýjügi diýeli-de. Indi türmäge gelýänçe bir näçe neme bolmaly. Birinji kanun bolmaly, soň kanun bozulmaly, soň adalet, ýa-ni suud, prokuror diýilen nememiz bar ya, bularyň hemmesi adalatyň nemesiniň aşagyndaky guruluşlar da. Bulary işlemeli, soň adalet şo taýda kanunyň bozulandygyny ortağa çykarmaly. Soň suud gelýär, ýani şu adalatyň içindäki ol cezasyny karar berýär-de. Soň iň soňunda türme gelýär. O iň başynda kanun, iň soňunda türme, ortada kanunyň bozulmasy, adalatyň dikeldilmesi gelýär-de. Ine 4 neme aýyrsak. Ýene täzeden neme del belki düşnüksiz bolan bolup biler. Iň soňunda türme bar. Ýöne türme gelmek üçin birinji kanun bolmaly. O kanuna bozulmaly. Soň bozulan kanun adalatyň güýjü bilen dikeldilmeli. Şo dikeldilen wagtda ya türmäge gidýän ýa-da aklanýan da. O aklanmagy biz taýin etmeli türme. Indi Türkmenistanda şular ýok. Türme bar. Owa bu näde bolup bilýär? Ine bu bar bolsa diýmek halkyň garşysyna bir zat ýöredilýär diýmekdir. Şu diňe türme bar bolsa, türmeden öňürde adalet bolmaly, kanunyň bozulmasy diýip bir neme bolmaly, soň kanunyň özü bolmaly da. Owa indi şu dördüsine birden el alýan adam konstitusiýon guruluş esasında.
Şular emele gelýär. Bizde konstitusiýon gurulşy ýok, kanun ýok. Jenaýaty kimin işläp işlemediği belli däl. Adalat adalat ýok dese, ýa-ni jenaýatyň kimin işläp işlemediğini biler ýaly. Ýöne türbe bar. Bu näme bolýar sapara, bir hajy. Hajyga gidip gelýär. Soň ýa-ni altyn daýzanyň topragyny alýar-da. Indi hacı hem bay hem de mene statusları özünde cemliyedi bu adam. Son altın gelineceğde de hiç saati yok. Altın gelineceğini koruyan bir kanunum yok. Adaletim yok. İnsanlığım yok da yankı. Hiç saati yok. Hacının karşısında güç sığalya. Son näme garaşya buna yankı türme deyip aytmaly ýöne öý ýykylýar da garaz. Indi şu öý ýykdyran hacı, Allah dostu özem. Bu adama hiç ýeli ine sen düzgün tertibi bozdun diýen adam ýokdur, sen düzgün tertip ýok da bozdun diýme üçin düzgün tertip bolmaly. Türkmenistanyň neresinde bar ol? Ýok. Indi soň ýanky şu bilen baglanyşykly Türkmenistanda telewiziýa bar diýdiňiz, o habar ýa-ni Vatan habarlar diýip bir näme bar, habar berip ýör diýdiňiz. Ýöne telewiziýa bar, hiç kim o seredýän däldir, görýän däldir, inanýanam däldir, habarlaryna da inanýan däldirler. Edil şonuň barlygy ýaly Türkmen hökümetem şeýle, kanunlar hem şeýle, hemme adam şol. Bu bir kölege sapara Türkmenistanda hökümet diýänimiz hem konstitusiýa diýilýänler hem kanun diýilýänler hem kölege. Kimin kölegesi? Rus imperiýasynyň kölegesi bular. Hemmesi. Hakyky bir nemesi ýok. Şonuň kölege diýeni düşünseler, adamlar öz başda arkaýyn hereket edip bilýär. Gurulşy mejlis buňa eýýär, bir eýýär düşünenligi üçin belli bir näme izgiderligi alyp barýar. Bu izgiderligiň netijesinde o häkimiýeti her türlü görnüşde alıp bilýär. Kölegeden almak ansat. Almagyna gerek ýok. Şo taýa häkimiýeti gurman yeterlikli. Gurulşy mejlisiň bir nemesi hem şol, eger o kölegäni berip duran imperiýa, ine hazır Türkmenistanyň içindäki bir giden polisiýa diýdi, ýene näme diýdi, bir giden dönüp de bularyň hemmesi Rus imperiýasynyň bähbidine hyzmat edip beren. Şular o näme edip biler, o aktivleşdirip biler. Ýöne bular hem sapara, ýa-ni gaýdan ýerine gelýärken, ýani 100 miňläp adamyň gany döküljek. Şolaryň sany sapara 100 miňden gowrak. Dökülmeli bolsa şolaryň gany, o dökülmeli halk şolardan näme aryny almaly da. Indi Karşılık görkezip nemetmekleri mümkün bolýan, ýöne halky ýeňip bilen güç tarih boýunça bolan nädir? 30 ýyl näme aşanda taklap bildiňiz. Bunu düşer düşmez ýalyk onun gözüni gorkudyp bir terror näme aşagyna saklandy. O ýurdum jemgyýetem daş asyrlaryna sürüklediler de. Şo taýyp getirdiler şu wagt. Biz daş asyryna gelip ýörüş. Şu wagtky türkmeniň oglarynaky durmuş bilen şu wagt daşynda gelip ýören ýurtdoňuzdaky durmuşyň arasyndan 100 ýyl belki de ondan düşünje demesi boýunça gorkpada. Şo döwletiň gurulmadygynyň nemeti jemgyýetiň ödem garşysynda işleýär. Daşy tin bilen bagly, bilgi alma nemetinden mahrum edilen. Biz duýdurum dost, 21-nji asyrda internet bolmasa, o mekteplerin, ýokary okuw jaýlaryň bolmasy mümkün däl.
mümkün olsa yani epşiketini, kapısını, penceresini, dervedesini yapıp karanlık içinde o çağalara yetkinecekleri ilim, bilim, oku, öğreden yalak neme o karanlık içinde o neme öğretip biliyorlar. Yo internete girsen okudan koyuyormuşlar. Kol çektirerler ama geçen görközde. Ne bir nemedir bunu bir Sovyet nemeden değil. Yani AK Parti'ye gelende bu zatları biz yaşadık. O tarihimizi bizi bize bildirmediler, yanlış bildirdiler. Tarihimizi çok yeniler yazdılar da. O ne Sovyet nemeti, Sovyet diyen yeni de nemet, dilim sürtüşüyor kemiğine. O AK Parti'ye 1981 yılda alanına o kahramançılık görkölendürler. Göktepe, Galapi deyip o dünya meşgurdur. Yönü yenilen toğlar Göktepe, Galap'ın akı tövüşenden bir bölüğünü Ors eyyem tegden birin soňlaryna ya da tegden ikinci yıllarda eyyem ödünü etker edip eline pavonnak eline kılıç verip öz halkının karşısına ulanıp görünür. Böyle kendi ahal tuğrağının nemelerdir. Lite Ors padşahının nemesi onun atamündürüp diki diviz edip ortada da gideni kendir. Dinikinin oşunlarına da urşup görün Türkmen kendir. Eyyem ak padşah katarına şolara uyupadi neme bir topur gubernatörün nemen terkerden telegranitlerin Türkmen oğlunu. Ular mert neme diyem hikayetine getiriyorlar. Sonuç bu zatlar biz onu yaşadık. Ne çoğat midihde neme bolup görünler. Mine sorur. Sonralak nemede. O bunu bizim nemelerimiz tarihi bilen oklar. O bilmeyenlerin sebebi ne informasyon nemeni yaptılar da. Ondan mahrum ettiler. Adamları ne bilgiyi taklap demek görüldü. O dengeştirmeyle, nemetmeyle mümkünçülüklerine mahrum ettiler. Bu da katı ulu cinayet. Tabii milleti, ya toplumu, cemiyeti bilgi alma, bilgi verme, iyahat etme demetinden hiç kim prezidentim olundu. 10 kelle prezidentim olundu. Şeklendirmeyle, qadağan etmeyle kanun ruhsat verenlerdir. Elinizdeki kanun. Tabii okak görsünler. Ya bunlar okumanı yazmanı bilmeyenim olma mümkün kendilerine. Bu kellelere hem de rat geliyor. Bu tayda ne tiyahat adatlığı özgürlüğü dip vardır. Informat alma. Bunu hiç kim şeklendirmeyle. Bunlara mahrum ediyor. Hakkı yoktur. Ne? Şurada kanunun yokluğunun tutan yokluğunun tuğutnaması. Elin tutan yerinden tuğutnama çıkarıp oluyor da. Tutmadan ya da. Tutan yerinde. Onu yani sığınıp ya nemedip kitap okap tuğutnama udlat nemedip görmeliler. Görünüp durumda. Türkmeni birbirinden bitirmeyecek olsalar çulon garan ömrünü edip bilecek en akıllı hareketi kurucu meclide hükümeti tavşırmak. Parahat yoluyla hiç nemetmen halkam şunlardan talep etmek halkın talebi olmalı bu. Çünkü birleşlemizden faiz şu nemeli fikri üyüş kollamamız gerekli korkman ürkmen nemetmen sizin çağalanır
geleceği için edilmeli iştir. Türkmenistan'ın yardayında şunun doğru, akıllı, yani neticeli geçiş nemeti yok. Onun anlatıkan. Onun kanının günahı yine de şu hükümete gider. Yani çıkaranlar günahdan boşadılar. Aydın ya da şunu yetmeden şu oraya alak. Bolya. Halkı yenen iktidar yoktur. Dünyada yok. Sizden üç deme derseniz sizde de bol bilmeli. Mümkünçülüğü yok. Siz bu demeden katı acıyı at cahil bunun aydalı ayıban molto o cahilliğiniz top derecede değil. Cahilliğinizin hiçbir demeti sınırı yok. Bulur yalak cahil olup halkın önüne ortaya çıkmak. Ola sizin yönü düğünün yönü tam tıklığınızı dağlandı diye. Siz devletin ne de düşünüp bilecek derecedeki adam değil, anlatından gelen ityen korkunuzun tümlüğünden demeniz yok. Getiren delerinizden hem havarınız yok. Bunu fikir etme demeniz yok. Yani doktorun aydışı bu ketel, o ketel sizin yani beyninizdeki analiz etme öğücüklerini yapan halkın bunu bilmesi gerek. Bunu haklap, ya koruyacak olup ondan korkup nemet görünleri de değişli. Bugün çağlanan için hükümet şunun elinden kurucu meclisin eline geçmeli. Kurucu meclis taparağı da değerler, kemiğini de değerler. Bu yani toplumun demettir. Bu da öz üstüne düşen başlan vazifeni yerine getirir. Yani tamam bu iş görülür. Saylanır meclis, hükümet şöyle devam eder. Kurucu meclis geçiş dövrünü mümkün etmek için yok manidir. Onun için halk bunu kollamalı. Başka da çıkarılan yok. Şu meselede de kümsüklü ettiniz. Bu ikinci safar, üçüncü safar kayıtlanınca siz yurdunuzdan hem milletinizden hem tövürünü kaldırmalı oluyor. Sizin şimdi taraf yani hani seçmeli vaktiniz yerinde. Korku, ürkü, odatlar, hikaye, onu bir kadar bunlar bahanası var adamın kümsüklüğü demeli ortadadır. Onu artıklarınıza, çoğunluklarınıza bu zatlar düşündük bilmeyen. Diye ben kâbe olup ağaç değil, yani bu yemedi. İda ya kaptala kasara kovara da yeme yok. Bahane de yok. Yani ben ayyan zatlanma, yani kurucu meclisin çıkaran kararlar vardır, yaklaşıklar vardır. Kim şunu ters ya da argumentli karşılığı nemeti bağ oldu. Aydık bilir kritik nemede hain gelmedi ama ben aytacakla atlam şu kemiğine aydınmalı da Sapara siz eğilip yüzlenmenize gerek yok. En sonu düşünen adamlar demedi ya. Yankın arkamana şu deşe seriştesi elbet diye niyalak bir neme de onun peydası yok. Onu
düşündürüp edilýän zat däl de bu. Protokol için aýdýan, o bunu aýtmadylar. Onun için aýtmak dogry bolar. Yani argumenti ortadan ayırmak için aýdýan. Olardan biz tantama bolup ýa-neme bolup aýdandok. Akly ýeňilen emeti yok. Bu akly ýeňip bilmeýäňiz. Bu halkyň akly, taparagyň akly däl. Keminen nemeden däl. Bu jemgyýet özüni gorumaga şolar ýalak immuniteti bar. Sapara men başga bir ýerine gönüpjek bu işim. Ýa-ni halk tarapy däl, halk tarapynda men problema hiç il göremok. Bu şeýle bolmaly. Ýa-ni Belarusiýada ýaly protest nemesinde gitjek bir iş däl iň soňunda. Köçe çağırıp ýörer ýaly. Iň soňa bu halk oýanyp bar ýa, şu wagt neme iş geçirýärler-de ine daşary ýurtda gaçak, ýa-ni esasen Türkiýede de gaçak bolup deport bolup baranlar bar. Şolar garşylap bir näçe saat gürüňdeşlik geçýärler, gürüňdeşlik däl, ýa-ni aslında ol çäre geçýärler. Ýa-ni hoş geldin çäresi. Hoş geldin, indi bu gelen ýeriň senin Türkiýe menzeýän däldir, akylly bol diýilen ýalyk bir garşylama bu. Sapara. Bu zat biz bunu kritika edemjok. Üns berýän bolsalar bir kezek şeýle zatyň bardygyny aýdyp geçendir. Ýöne bu halkyň oýanmasy üçin iň uly bir näme diýär tohumlaryň birinden özleri hem düşünerek şeyle işleyen kendi pikir ol. Bir-birinden yapık internetin yok, yani Türkmenistan'da internet yok değilse de birazrak gayret eden vaktin o internete girip bolýardy. Bu zatlar üýtgeýe o halka giren vakti neme ters neme dörep goýýarlar-da. Şu o arada gatkan nemeler maglumatlar o yığın alıp gurrun berýänleriň sany az däl, o şeýle gurrun etdiler, o näme barada eýle beýle diýip. O daşyna çykýan okuwçylarym o käbir halatlarda hemmesine däl ýöne käbirlerini ine daşyna çyksam o şeýitjek däl, näme goşuljak däl, daşynda siýasatçylar bar, o şolary dinlejek däl diýen ýaly bir düşündürüş o ýazyp deme diýmişler. Bu zatlaryň hemmesi näme diýilýär? Newtonuň bilmedim yokluğunu. Yokluğunu anladı ya. En sonunda sebäbi bu zatlar ýa-ni gorku nemesinde işlermi kendi pikir edýärler. Ona hem edip bilen oklar öňküsi ýaly. Daşyndan gelýänlerden hem gaty uly bir derejede gorkuýar. Ýöne ben geljek bolýan ýerim Sapara, ine hökümetiň ýoklugy ýerite. Indi bular Türkmenistan'da yine polisiya diýýäňiz aslında polisiya däldir. Prezident diýýäňiz hem aslında prezident däldir. Bu bizim o şeýle pikir etmemiz üçin Ors imperiýasy tarapyndan goýulan aktyorlar bular. Pikir edin, ne Gurbanoğlu ne saýladyňyzmy? Niýazowy saýladyňyzmy? Ýok. Saylanan ok. Saylawlar geçýän yok, geçen ok. Ýa Guruji Mejlisiň ilkinji başlan nemesi şo taýdan başlandyr. Türkmenistanda saylawyň bolup bilme mümkinçiligi ýok. Konstitusiýon guruluşy ýok. Saylaw we ýa-ni neme diýen guramalar ýok. Konstitusiýon sud diýilýär-de. O ýok. Ýa-ni nemeni tartıp görmelidir de tereze bu en sonunda bu zatlar. Bu zatları yok. Ona geçtik, halkam yok içinde sayılı meşariyalı. Yani bolya diye de o şu bolya deyip neme diye bunu Sapara bir şoların nemesi vardır ol. Bir güt deydim neme bir qarr yaşlı bir samsyk adam TikTok'lara ona çıkıp aktivistler bilen özlerinin yasan aktivistler bilen uruşup gören biri vardı. Şu bir wagt jaň etdi de, onun sesi ýazylsam dur, o şeý diýär-de men, o kanun barmy? O bilmedim diýär. Men aýtdym bilmeýän bolsaň, o ýok şol diýdim.
O var mı, bu var mı, o halk var mı içinde? Yok dedi. Onda yok olsa bunlar ne yapıp geçiriyor? Doğrudan ne yapıp geçiriyor bunlar sayılavı diye de. O ses yazgıları var. Ve ne yapıp geçtik ne yapıp bulduk diye de. Sebebi şu sisteme hizmet etsene logika tarafından yanlış denmez adı. Anırsında durup bolanok, gorap bolanok, näçe söýsen önce anyň tenim bilen söýsen. Gorap bolanok şonuň üçin hem sapara bular edýän işi halkyň garşysyna. Sa bir logik tarapy ýok bu işin. O O halkyň garşysyna diýmek bular arkaýyn näme diýile täsirsiz ýagdaýa getirilip bilinmeli. İslendik ýagdaýda. Täsirsiz ýagdaýa getirmek türlü ýagdaýda bolýandyr. Bütün ýollaryny ulanyp bilýän sebäp bular halky öldürüp ýörer. Hatta ölmekden hem beter edip ýörenleri bar. Siz ne daşynda kaňyz aýalyňyza speed keselini geçirýärdiz. Ýa-ni o soň başkalan bilen diýen o soň gan bilen ýene näme bilen ne çağınıza o hassa oldu diye siz pul uğradýaňyz. O hassahana gitsin diýip olam gidýär o taýda da speed ýa-da hepatit ýa-da öldürme demesi bolan hassalyklary ýokuşturpay diýerler. Tuberkuloz hem O tuberkuloz hemme zat bar. O bu ýurt däl, bu taý entek ýurt bolmadyk, ýurdu biz etmekçi. Bunu türkmenler etmeli, yerli halk. Orsun gurnan tiyatrları, sahnalarynyň o soňu gelmeli. Biz bu taýda iň soň Orsun elinden alýas ýurdu. O taýda oturan türkmenler dönükdir. Olaryň ondan soň ýurtda galmana, ne çağalarynyň ýurtda galmana hak bardyr. Ben pikirim sorasalar. Ya olaryň çağalary ýurtda galjak bolsa da sığdyrmaýarlar olaryň eden işlerine. Biz häzir şu wagt hem mejesini gurrun berip bilemse o. Hem mejesini gurrun bermek ýaly bir häzir şu wagt derdimiz hem ýok. Ýurduň içine baran soňuna jik görersiňiz inne şu zatlar gurrun berilenden soň şu dönükleriň çağalaryny ýurduň içinde hiç kim tutmaýar. Olaryň öz jan howpsuzlygy üçin bizi ýurduň daşyna çykaryp gowmaly bolýar. Şu dönükleriň çağalaryna. Bolmasa da o gyrlyşyp gyryp gutarýança o galyp bilerler. Olam türkmen jemgyýetiniň bir nemesini bozjakda, rahatyna. Iň gowy, iň amatly ýoldan o çözüldi. O tapylmaly ýöne bular hemme jezasyny çekenden soň. Dember minen bir taýda den sözüňi fikirini sakla bir min ýadyma düşüp dukan aýdaýyn men tennalak ýaş däl näme bagyşlap onuň pikir giden soň gelen okda o tende aýla molta garaşy getdi näme ine betbaçylygyň ýa-da maştabyny gödüňe getirer ýalak bir ramkalaryna aýdyp berjek bolýanda, ýani aýdyp geçeniň nemäň üstüne Türkmenistanyň ilatynyň sany 1994 ýylda 4,5 milyon Täjikistanyň kam 100.000 plus minus şonalakdy. Kırgızstanyň kam şeýlerek Azerbaýjanyň kam 400-500.000 kän ýa-da şolar ýalak bolmaly. Indi şu döwletleriň ilat tanlaryna teredip görüň. 9 milyon, 10 milyon. 12 milyon, 10 milyon. Ödem şolaryň içinde ýa Prirost diýerdi. Kapitan Prirost. Türkmenistan şolaryň hemme jetiniň öňünde bir ortaça maskala 4,10 ýaşdy. Şolar ýalak hatap bilen edýärdik biz. Biziň hatamyza boýunça 20-nji ýyllara 2020-nji ýyllara 12-13 milyon
ilat bolmalılar Türkmenistan'da. Ne şu at seyredip görün, 5 milyonum yığınap bilmeyen, demek şulun yok eden yadıdır. Ente doğmakan yok eden nemet dünya gelmedi yalar eden nemelerin 5-6 milyon halk oluyor. Bu dünya hiçbir yerine bulur yalık gitti. Urşu olanında da bulun yeri yoktu. Ben şu maçtabı sizin nemeğini görmüyordu düşünebilenden, düşünmüyordu için. Cenayetin, möçbörünün nimetini düşünmüyordu için. Bunu tuğlandırıp olayan neler? Tuğlandırıp başka argumentler, nemeleri bilen nimetten netice çıkmaz. Şun tevekleri şeyle korkunç bolonu için ilat tanını geçirip bilenler son 20 yılla 25 yılla yeke taparam ilat yadığını adam yalak geçirip bilenlerdirler. Geçireyenler de yalım yaltam deme onun halka dünya görközüp bilenler. Bu şun bolonun tuğutnamattır. Yani 4 milyon adamı öldüren yalak diyecek oldunuz da. O yağdırından 4 milyon olmasa dehşet eder. O neme men kârim ekonomik ödüm planирование промышленности diye. Yani 5 yıllık 30 yıllık planları edip görün. Yani kârim şol. O biz 15 yılın planını edip veriyorduk. O 1% yarım % plus minuslu neme getirip biliyorduk. O bu da atlan uzmanı ödüm hem beladın bağdatında da elimde ama halkın tani, ilat tani oturuyor. Onu prognoz edip oluyor da. Ötüşünden, ölçünden, doğuşundan, gidişinden burada bir kapasiteler, nemeler var da. 1% plus minuslu neme hakikati yetirip oluyor da. O da yani teviyi betbaatçılıkları yani şoňa meňdeş anormal ýagdaýlar bolanno atkylyn ýeni berýär. Yani Türkmenistan'da yer titremede bolmady, bir gyrylşygyň bolmady, urşam bolmady, o açlyk diýip açlyk adam görün açlygyň bolmady. Diýmek ne ölümüň nemeti ne bir gapdaly saglyk bilen, eýlek gapdaly ekologiýa bilen, ýene bir gapdaly türmeler bilen neşe maddeleri bilen hem beceri adamın eli bilen, tediri bilen edilen nemeler, cinayetler. O çağa doğup öldü diyende de anlatında doktor vardır, şovunakadır. Yani medisina oturuşu, kuruluşu şovunakadır. Hem becerinin arkasında tevap vardır. Medisina gereklerine bunun eli var deyip aydıp oluyor da Berdi Muhammed'in doktor udatlı bileyendir. Yine neme yani bu Voltaire diyelim mi? Bu hatap kitap diyelim mi? Aylığın işte korkunç. O biz on beyleki yani garipliği nemede urgu edemez o da adetten naşarı. Elbet ýagdaýda ýöne adam sany oyunçuda şulary hiç bir cemiyet diri koymuyor da. Ben şonu aýdaýyn. Dünyadaki bar cezalan hiç birim şunu yani götürmüyor da. O baştan şulary üýsürip yakmaly nemeden de halk biraz tepki görkezdi de. Ýöne şu atlara ben düşünýänsoňuz maňa ýetirmezligiňi ähtimal diýip düşünýän kemine. Bunu başka da nemeler bardır onu
problemler hemmejetin ortada çıkarıp nemedimiz ok. Bu aylganç bular näçe bakım tapşyryp gidip bildi. Şonça da özlerini, öz sağlarını halat eder. O cemiyeti o kanundan nemeden towar şoň üçin bulan iň edip biljek akylly işi hökümeti gurucu meclide tapşyrmalydyr. O başka çıkargalar yoktur. Onun ýolundan aýdaly. Bu ýerde çıkarga wagt diýip bir ağlaşdyrarlar, nemeşdirirler, o ýok. Ya üstüňizden ors basyp duranam bolsa, o sonra da bu iş şeyle şu ýagdaýda amalaşmalydyr. Başgaça çözümem ýok. Iň akylly, dogry çözümi şudur. Kemini bağışlar, men sözüm ölümünde sözü sana toptan Owa sapara ine ýanky bilmedik ýanky 3-4 ýyldan bäri sebäpler görünedilýär-de ine şo sebäpler üçin ýanky Türkmenistanyň täzeden gurulmagy gerekdi. Ona bile tavşyryp bilerler, o tavşyrmasa da ýuwaşlyk bilen ýanky näme dogry gidip barýar, jäby iň soňy iş geçirilýär. Halkam bir boş oýanyp barýar. Bu näme-de bularyň gaýtam näde iş geçirýändi hasam aýaýdyň olup barýar bize. Hemme zady özleri oýdan barýar. Hemme zady özleri düşündirip berýär. Gaýtam şu bizim garşymyza işlägen birgiden ýanky aktivist çıkarıp gördüler. Ondan soň opozisyoner çıkardılar, jurnalist çıkardılar. Hemmesem ýanky kär mi diýeli, hünär mi diýeli, bular hemmesem bizim elimize geçti de. Indi o bizim garşymyza o nemetjek yerleri bir Kemine nemetini bir zat bolluý diýer. Ýazylýam, ýazylanokmy? Bilmedim men. Garaşyp göreli. O ýagdaýlar ortada, buny gidläp nemedibem bolanok, gidläpiň gelen bilenem bolanok, özlerim gidläp bilenok. Kemine sen gitdiň olyn men gürläp oturýar. Yok ýazýar sapara bir neme çykdy. Tetiň gelenok. Sesim size baran o kene berdim. Howas sen giden soň biraz gürledim, o sen dowam edip sapara. Umuman bular ädim bize tawşyrýar-da. Bilmedim özleri düşünýärmi, düşünerokmy men şonu nemetjek bolýan. Iň soň şu bizim her bir çıkışımızı raport edip berip durlar da şu raport edip bersinler diýip neme aýtmamız gerekli. Şu wagtda çelle ine ýoly ýapyp açman tutjakdyňyz 2024-de çelle o başa barmady. Bu zatlaryň hemmesiniň aňsatçyk o gysgajak ýoly bardyr. Ine şu ýollaryň açylmasy üçin sapara diňe ýol pul çykdy da. Şu aeroporta gitmäne. Düşünüp bilýärlerim bilen oklarmy bunu. Ine bular birgiden milyonlap ýanky howa ýollaryny näme diýilýär ona? Ziýana uğradyp ýanky ykdysat demede. O ýollary ýapyp, interneti ýapyp dursalarym, bizdiňe o adama ýetmeýän adamyň o ýol pulsy karşılığında yine hemme eden zatları puja çıktı da bular entek bu zatları düşünmeyen olmalı akıl nemesine. İndem
o yeniden başka bir işlere o bulaşıyalar. O tayda da ne etseler ona amalyas ellerinden. Ya şu an Eme emine ne bir kısanak telefon, bir kısanak bilgisayar bilen tripod kamera o hep devleti tersine çöwürüp otur o devletlerle ähli suutlaması yine dinama. Öňde garşysyna bir gorap biljek nemelerem ýok. Ýurdu näde gorýan, näde gorajak. Dä şo ýurdun watandaşy çaňaty o ýamanlyk nemämiz ýok. Şuň düzelmetinden başga da nemämiz ýok. Ýöne düşman bolanna näçek. Olar atly ýaragly, dronly, samolyotly, bombaly o nemeli. 4-5 tane kompýuteryň garşysyna durup bilen zokda. Bilen nemeli atly ýaragly ödüňdi. Men telewiziýan näme diýip o arşyk öňdürüm bar bolan. O şeylerek sapara yani umuman aydylanda düşünýän bolsalar şu an bizim garşymyza haýsy ýarag bilen gelen bolsa şo ýaraglaryny ellerinden alyp özlerine garşy ulanyp berse düşünýärmi, düşünen okmy, şonuň üçin näme diýende. Ulansınlar, her türlü ýarag ulanyp bilerler. Bizem o ýaraglaryny ellerinden alarys. En soňunda olaram. Yo bulan bir şeyle gidecek demeleri yok. Biz ýöne kesip çıkarman durumumuzda da özleri yalvarıp başlamadı. Ona da yetik gelýärdi. Bunu hiç howlugam yok, nemedem yok. Soň ýöne awsy, ýa günäti köp adama çektirler. Mesele var ortada. Näçe aňryk uzağa çekdiňizçe bunu jogap berjek adamlar hem sany hem o jezaty arlaşmalylar. Hem ýetkisi köpelmeli. O jemgyýetim bir zatlary ýitirýändir bolýan ýöne jemgyýet indi zynjyryndan başga zady galmadym kanýa. Bu jemgyýet adatlyga çykmalylar. O ışık görünýär, daňatýar, o garanqylyk, tirli, o ışık görünýär, oýunyň indi. O garanqydan soň näçe ýapsalar hem soň ýaşýar-da kemine, bunu saklap bolanok. O şoňa düşünmejek bolýarlar bolyn, tebigat düşündürýär. Şeylere näme däl, başga soruň ber kemine. Yok başka soru sapara yine bir yaralı meseleni täzeden o ýatlaly mecliste öňgürüňe edildi. Meclis eýem 2 ýyl bolup gelýärdi. İlkinji nemelerde gurrun edildi de yine siz geçen bir İsrail'in nemesini aýtdyňyz. Şonuň bilen o bağlanşdyraly aktif yine İsrail'de näçe 250 000 ýara paýlandymy diýdiňiz şu en soňky 150 ýanky terror sivil halka terrordan goranmak üçin ýara paýlandy da indi Amerika geleli. Ine Amerikada wagtal näme edýändir? Okuwlarda onda munda köpçülik ýerde bir kellesi üýtgän çykyp atyş edip ýa bir näçe adam öldürýär. Ýöne şoňa garamazdan Amerikada ýara edinmek, ýara saklamak gadagan edilen ok. Bunun bir sebebi bardy. Indi şeýle bir sebebi var. Bu ýurtlar halkyň eline ýara alyp o garşysyndaky tirany, zalymy ýykyp guran ýurtlar, dogry dälmi?
Biz bu yurdu kuran vaktimiz o zalimden halas ettik. Halas ettik, şonun için yurt kuruldu. Bu yara elmide ama bizim yanımızda olya. Haçan da yine de bir tiran çıksa biz yine yarağımız bilen karşılık verip bileli. Diyilen nemede de bunların konstitusyon bir hakkı yara edinmek. Korunmak maksat edin ya buna. Şimdi Türkmenistan'da da av tüpenlere çelli. Bir yerde kalan olup bilir yani. Umuman Türkmenistan'da av tüpenlere çelli ellerinden alındı. Öyünde av tüpen varmış deyip şuna basıp türmelerde saklayıp edip çare geçirdiler de. O ben yankı orada oğlu var etenim var. O öyünün yankı kalık sinirde diye de yankı köyüne okları demeleri peşen çıkıptır. Şonun için 5 yıl vaktılar öyünde peşen çıktı. Onun biz neutral neyme deyip görülür. Ne Türkmenistan, Şvitsariyadan neutral değiller. Şvitsariyanı bilen. Hava bilen. Dünyada en bay yurt. Hava. Öyle hem kişi etker borçlu. Onun etkerden boşak kaydan adam etkerdeki ehli amnitesi bilen yarağı bilen Hava. görülür. Ömür boyu yarağlı nemeli yanına. Eskerliğini bitiren vakti yarağını hem alıp kaydı ya yanına. Hem medatını duruşu bilen kaydı ya. Elim daha mı yetker diye değil mi? Şimdi şol sapara yankı Türkmenistan'da da yine terör var. Özem neme terör değil. Yankı daşarı yurttan gelen bir güç. Ors yani. Raşizm. Raşizmin terörü var yurtta. Raşizmin içinde yankı raşizmin haysiyetlerinden biri terörçülüktür. Korku yani. Terör demek korku demek iyileşler yani. Ütköşük bir söz fikir etme. Korku işine amala aşırıyalarda. Halkın korku sanyan orada terör demek. Indi halkın terörden korunmağına doğru hakkı var. Dine terörden korunmak değil, yurdu terörden halas etmene hakkı vardı. Adamlar İslam şeklinde yara edinip bilinmeli. Bu özel yurtların, demokratik yurtların köpüsünde var. Hatta Türkiye'de de var. Türkiye'de de ben kan ütköşük yerlerde işledim de o tayda yankı yaralı geziyen adamlar vardı. Bir elinde yara ulen geziyorlar. Korunmağı gerekli. Altın işler bilen kızıklanyanlar, yine nämeler. Umuman yara edilme yağdayı var. Indi Türkmenistan'da halk öz başta karar verip İslam adam İslam şeklinde yara edilmene hakkı olmalı. Yurtta düzgün tertip yok. Düzgün tertip diyenler hem halkın karşısına işleyen bir terör düzgün tertibi. Buna hiç kimin boyun eğmeyene Dine korku salma için bunu halk dinlemeli değildir. Dinleyen var olsa akmaktır. Başka nemesi yok. Bir adam ben yine pavonum var. Men seret polisiye deyip gelen olsa şol adamı arkayın hiç çekinmeyen o dünyayı verip bilir. Bu terördür. Türkmenistan'da polisiye olması için kanun yok, konstitusyon kuruluşu yok. Yankı seni men polisiye deyip gelip tutup alıp giden vakti sen aklanıp biliyen mi? Bilen yok. Arz edip biliyen mi? Olam yok. Arz edecek adam edip biyoruz. Şoňa mı yankı arz edecek? Demek Türkmenistan'da men polis yankı mecliste aytıldı yine men doktor men muallim deyip aydılyanların hepsi cinayetkardır. Cinayetçidir bular. Bular bir terörün sütünlerinin biri yankı şu terör işini amala aşırmak için
Yardan berýärler. Muallim sizin çağınızı akmak edip yetiştirýär. Sowatsuz o O garankı nemen içinde sağa bilim ver boronokluğunu o berýänlerim bilýär. Yine tartadan düşünmedim kendi. hawa. Oman sapara bu medya olman soň gurrun edilmän soň şu şeýle bolup gitmelmi kendik pikir edýärler-de. Ýöne biz ýene şu ilkinji gurrun berýänler ýagdaý şeýlerek o Türkmenistanda hiç kim özüne men doktor diýmäne, men polisiýa işgär, men meheme, men prezident diýmäne haky ýokdur. Türkmenistanda konstitusiýon guruluş ýok. Soň ýanky bular eger türme atýan bolsa, bular terrory ýanky gorkun emesini iň ýokary bir kamil diýerler, kamil derejede amala aşyrmak üçin tutýarlar şu türmeleri. Türmeler Türkmenistanda diňe terrora hyzmat edýär. Terrorçuluk üçin ulanýar. Terrorun bir aparaty. Hakyky türme däldir. Olar hakyky manyda o tutsagam edilýän däldir. Şonuň üçin islendik şekilde garşylyk bermeli. Iň soňy täze Türkmenistanda şularyň ýa tökme atyp içeri alan adamlaryň hemmesi boşadyljak, özü de boljak-da. Özü de olmaly. Şeýle sapara bu iş ýanky indi ýarag meselesine gelende men beýleki ösen ýurtlardan mysal alyp o şeýle diýen. O diýanky iki döwlet şolardan öten döwlet bilemok bam ýok mı? Şwýçarýa o ötmedik döwlet diýip bolýarmy? Yo men nemesini gördüm. Eskerlikten ýanky tamamlap, eskerlik borcunu tamamlap öýüne gidip barýar. Ýanky awtobusyň içinde ýaragy, ulu da bir ýere salyp bolanok. Yaranyň o nemesini çykarypdyr, ol ok saklayan yerine. Magazynyna çykarypdyr. Şonuň bilen awtobusyň içinde gidip barýar, neme görkezýärler-de. Ine bular şu şeýle adam görseň, ine şular demeden eskerligini tamamlap öýüne barýarlar. Soň şu yara öýünde durýar. Soň belli bir wagtlarda ulanmana ýa-ni öýüniň çäginde belli bir düzgün tertipler bar. Şo boýunça ulanyp bilýär. Ine mysal üçin Türkmenistanda häzir men polisiýa diýip öýüňize gelse, yara bar bolsa gön atyp bilýäňiz. Türkmenistanda polisiýa ýok. Bu bir terror. Ol Bolmasy mümkin däl. Şoňa düşünüň polisiýaň bolmasy mümkin däldir. Kanun ýok ýerde kanun gorulýan däl. Bularyňky näme meňze sapara krasna şapşyka diýip bir näme bardyr. Möjek babuşkanyň gylygyna girip nämäni iýjek bolýan, gyýjagy iýjek bolýan möjek bardyr. Bularyň şol men polisiýa diýip gelýär, aslında olar polisiýa däldir, möjekdir, ýani terrordur. Teröristtir bular. Teröristtir özem seredin Orsetde bir ýyl okap şol gelen orslaryň nemesinde taýinlan sistemasy boýunça ýetişýärler. Soňam hiç haçanam ahlakly bir adamy polisiýa işgär edýän däldirler. Iň ahlaksyz, owru jümri ýanky her türlü soğukkanlılık bilen baglanşykly meseleler edip biljek işler edýän adamlar alýandyr. Men häzir sapara polisiýa işgär boljak diýsem men etmeýärler. Almayan yerler kan. Almayan adamlar kan şeýle, şu ýagdaýlarda. Ýani ýöreýte saýlaýarlar öz sistemasy üçin. Soňam garşyňyza ine şu polis diýip çykarýarlar. Ine polis bolýan bolsa, hemme aýalyňyzy, beyzlaryňyzy elden geçirip berýär. Sizde de hiç zat ýokmuş, gorkmalmışsınız. Eger kabul bolýan bolsa, bu dowam edip bilmeýär. Şonuň üçin ama o kabul görülmeli däl, bu zatlar düzeltilmeli. Dogry. Sapara başga bir aýdyljak zat ýok, o sizde bar bolsa jemläp bilersiňiz. Ýok, kemine şu aýdanlamdam şonu tindirip bilseler epetli zadaýdyrly.
Hmm. Sağ olun dinläriniz üçin. Onuň abune bolun. Onuň aýdaly kemine näçi bir siz üçin edilýändir. O sizem beýle biýagry eme bolma abune bolun. Görüň siz näçe kän şuňa laýyk goýup abune bolup demesdeňiz köp ýeri gaýra diýersin. Hemen YouTube'un algoritmi şol. Kän adam gördüğüçe de kän adam bu zatlara düşünmeli. Normalde çok kömekleňiz esergeme sizden bir lokan zat çıkıp durano şojagat bir nemäňizi edin iyiden çeýdip gutaryn kemine. Bolmasa biz hiç reklam edem zog kenik. Şonu reklam edin. Hep şonu ýalak nemedin diýip o Aýşe diýerler. Hmm. Bolýa Sapar ağa. Sağ olun, Sağ olun. iyileşler. Sağ olun.